Gepleyer Adatlyk Radiosu eferde salam doğan atlı rubrikamız. Gepleşigimiziň şuňky sany ýananlaryň mejburi saglyk barlygyndan geçmegi we ýurtda onkologik keselleri bilen bagly ýagdaý. Programmamyzyň şuňky sanyny Pragadaky studiýadan men Gözel Hudaýberdiýew alyp barýaryn. Türkmenistanda onkologiya keselhanalaryna ýüz tutýan hastalaryň sany köp. Azatlyň ýurt içindäki habarçylarynyň soňky aýlarda beren maglumatlaryna görä tutuş ýurt boýunça onkologiya hastaxanalarynda uly nowatlar saklanýar. Medisina hyzmatlaryna mätäç hastalaryň köpliginiň fonunda ýurtda aýal ýylatyryň arasynda onkologik barlyklary guramaçylykly geçirilýär. Emma munyň sebäpleri resmi taýdan düşündirilmeýär. Saglyk resmileri bolýan ýagdaýlary düýpden agzamaýar. Bu ýagdaý nämeden habar berýär? Aýallaryň arasynda onkologik keseller barada nähili maglumat bar we olaryň saglygyny goramak habarly bolmak üçin näme etmeli? Bu sowallary şu gün saglyk programmasynyň we Progress fondunyň esaslandyrjysy Aýnawat Ýaýlymowa bilen bilelikde jogap tapmaga tynanşar. Salam Aýnawat. Salam Gözel. Türkmenistanda ýylatyň şol sandy ýananlaryň arasynda onkologiya keselleri barada sizde nähili maglumat bar? Maglumatyň açyk bolan döwrewat bejeriginiň bolan ýerinden onkologiya keseliniň diagnozy näsaglan adam üçin onuň maşgalasy üçin uly sarsyn düýpli özgörme ýaly kabul edilýär. Ne adamyň durmuşyny ýokary stresli ýagdaý başlaýar. Türkmenistanda bolsa maglumatyň garyp bolan ýerine kesellänlen saglanlaryň sanlary ýok bolan ýerine lukmanlaryň keseli bejermek üçin nähili protokol bolýanyny näwelli jemgyýetde kesellän adam ölüm bilen yüz bolýar. Adam ejizläp ýurtda çäkli wagty geçen çemeleşmeler lukmanlaryň ýylatyň suwaslygy haýal sağlaşykly prosesler bilen yüz bolýar. Onkologiya keseline uçran adamlar tiz sağlaşykly gurnulan döwrewat bejerýän mätäç bolýar. Medisina edaralaryna gan derman üçinjili ýoly goýulmadyk şu wagt bizde gan derman serişdelerini näsä maşgalasy tapman şu wagt. Aýnawat Türkmenistanda keselçiligi degişli resmi statistikany ýylata ýetirmek beýlede dursun hatda adamlaryň keselleýänligi hem agzalmaýar. Emma häkimetleriň hereketleri köplenç ýagdaýdan habar berýär. Soňky 2 ýylda aýal gyzlar ýedigiderli medisina barlygyna çekilýär. Şol barlyklar sizin pikiriňizçe nämeden habar berýär? Men pikirimçe bu barlyklara halkara uramalar bilen hyzmatdaşlyklar sebäp bolýar. BMG'nin UNFPA uramasy bilen gaty çäkli derejede iş geçirilýär. Bu işin nähili netije berýänini hiç kim bilenok. Rak keselleri näşe adamda anyklanýarly, nähili bejerigi berildi, kim bejerildi, kim ýogurly, ýylata hiç bir maglumat berilenok. UNFPA hökümeti 94 reproduktiv otogyny açmana kömek berdiler. Olaryň işi barada maglumat ýaman çäkli bolmagyna galýar. Kän adamlar atla bilenoklar bu otoglaryň işleri barada. Gödeliň gynanyr jeri автократияда raýat jemgyýetiniň bolmanlygy üçin ýylatyň sowatsyzlygyna garşy döwrewap iş alyp barmagy ne wagt ne de madde serişde bolýar. Ählidat meselem maşgala lukmanlaryň üstüne ýüklenmiş wagt bizde Türkmenistanda. Medisina işlerini gymmaty gaçdy. Lukman öz işini etmeli, lukmançylyk etmeli. Oňa her pasientin ýygynyň algap düşündirmäne wagty bolanok. Keselleriň öňüni almak üçin ýylat bilen giň gerimde maglumatlar kampaniýasy geçirilmeli. Hökümet Sağlyk Ministrliginiň süýtmäleriniň öýküniň ýatgynyň boýunçynyň hoply täze döremeleriniň öňüni almagy gönükdirilen onlaýn maglumatlary ýok. Sağlyk urundan iş alyp barýan raýat jemgyýeti düşündiriş programmalaryny durmuşa geçirmeli. Düşündiriş ýok, maslahatlaşma ýok. Şonuň üçin bir tarapdan gowy maksatly geçirilýän çäreler bu gatyr gerekli iş geçirilýär BMG tarapyndan. Ýöne şol gowy maksatly geçirilýän çäreler fatalizma ýolugyň ýyla tarapyndan gereksiz çäre ýaly kabul edilýär. Sowaslyk, parksızlyk, fatalizm ilimden gelýän zat ýok. Bu bir kısmat, rakdan aman alan adam bilemok. Şonuň üçin bu barlyklar maňa azar bermek üçin, para almak üçin gurnolýan ýen düşünje bar ýylat arasynda. Ine ýatgynyň boýunçynyň ragynyň öňüni alyp bolýar. Adamyň papilloma virusyna garşy vaksinasiýa bizde 9-10 ýaşlylara edilýär. 2018-nji ýyldan başlap. Ýatgynyň boýunçynyň ragy ir anyklansa bejerip bolýar. Giç anyklansa näse aýal 6 ay 1 ýylyň içinde ýok bolýar. Türkmenistanyň ýylaty az siyasi erk bolanyny men pikirimçe işleri gysga wagtda döwrewaplaşdyryp ýola goýup ölümleriň öňüni alyp bolardy. Şurada yine bir sorak döredi, onkologiya barlygy ýaly möhüm çäreler näme sebäpden mejburlyk görnüşinde geçirilýär sizin pikiriňizçe? Ilki bilen aýan gaýdyşym ýaly hiç ýyly maglumat ýok.
Mesela online yaş adamlar internette maglumatları bilen peýdalanýarlar. Çekli bolsa da, VPN'li bolsa da, ine şu aýdyşym ýaly ilatyň sowatlygy tez iş geçirilenok, doktorlara buyruk berilýär ýokardan, sen şolary screeningden geçirmeli diýip, ýöne ilatyň sowatlygy tez bolan üçin bu şeýle kabul edilýär, mejburi bir çäre ýaly. Eger şu taýda bir topor bolup jemgyýetçilik guramasy bolan bolsa da, iş geçirip düşünürüp, Herabi ilat bilen iş geçirmek bu sunwat diýsegem bolar. Bu daşaryotlarda bu da gatken guramalar iş alyp barýar. Biziň saglyk programmamyz ýaly. Ýurdun içinde bir näçe bir topar guramalar bolmaly. Men pikirimçe şol esasy ýeketäk meseleder, ýöne iň esasy meselelerin birini diýer. Türkmenistan keselleri degişli hiç hili resmi sany köpçülüge mälim etmese de statistikany ýöredýän bolmaly. Muny halkara guramalardyň Türkmen hökümetine salgylanyp çap edýän sanlaryndan görse bolýar. Hususan 2019-njy ýylda Birleşen Milletler Guramasynyň ykdysady we sosial meseleler boýunça departamentine hödürlenen Türkmenistanyň Meýletin milli synynda ýurtda ilatyň ölümine getirýän esasy keselçilikleriň biri ýürek damar kesellerinden soň onkologiýa keselleri diýilip görkezilipdir. Maglumatda adam ölüminiň 12%-ni emele getirýänligi aýdylyp, onkologiýa keseller barada berilen käbir statistiki sanlarda ýurtda aýallarda duş gelýän esasy onkologiýa keselleriň arasynda süýt mädlerindäki dübün we ýatgy boýunjagyndaky dübün agzalypdy. Şoňa meňzeş başga da maglumatlar barmy? Indi bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň 2022-nji ýylda täzelenen hasabatlar ýygynsy dünýäniň durly ýurtlaryna rak keselleri bilen baglanyşykly möhüm sanlar aýan edýär. Hasabatda Türkmenistanda rak kesellerine degişli çeşmelerin ýokdugy bellenilýär. Berilen sanlaryň şaklamalara we gumşy ýurtlaryň görkezçilerine esaslanýanyny aýdylýar. Onkologiýa keselli adamlaryň sany artýany meňzeýär. Şu wagt hökümetiň onkologiýa keselleriniň öňüni almagy, onu gözlegçilikde saklamagy, döwrewap bejeriş bermegi boýunça syýasaty ýok gynantakda. Bar bolsa da ilatdan gizlin saklanýar. Maglumatlar gizlin saklanmagy автokratiýa mahsus alamat. Indi gözlegçilikde gysgaça hasabatdaky maglumatlary belläp geçesim gelýär. Türkmenistanyň göwüs ragy aýal ýyllarda ragyň iň köp ýaýran görnüşi bolup, ähli hadisalaryň uly götürümini düzýär Türkmenistana. Aýallarda ikinci iň köp ýaýran ragyň görnüşi ýatgynyň boýunjugynyň ragy. Halkara uramaga görä näsaglaryň 50 götürüm ýok bolýar Türkmenistana. Sagyrmak ähtimalygy pes derejede, anyk maglumat ýok, ýöne şu ölümçülüğün ýokary bolmagy aýallaryň lukmana giç ýutýanlygyny angladýar. Erkeklerde bolsa köp ýaýran ragyň görnüşi öýküniň rak keseli, aşgadanyň we gyzylöwdüň rak keselleri, leukemiýa, akkanlyk hem sanawda yer alýar. Bizim hasabımıza göre Türkmenistan'a rak keselinden tagalma ihtimali uçur götürüm. Bu gatyp tez görkezji Türkmenistan'ın ölümü hasaba alman hili tez derecede. Milli süt mädiniň rak keselini barlamak programması hem bar bize. Onu degişli hiç hili maglumatlar internette ýok. Ilat bilen döwrewap iş geçirilenok. Geçirilen işler ve alınan netijelerin şeýjermesi barada hiç hili maglumat ýok. Onkologiýa kesellerine aman almak üçin täze bina açmak ve kämil enjamlar ýeterlik dälir. Esasy zat ýokary taýýarlykly onkolog, rentgenolog lukmany bolup durýar. Ýurt boýunça näçe onkolog bardy, olaryň nerede bilim alýany bardy, bize hiç hili maglumat ýok. Ýene bir zat belläp geçesim gelýär, süt ýylynyň transplantasiýasy ýok bize ýurtymyzda. Dünýä derejesinde ulanýan hemoterapiýa protokollarynyň bize ulanışı ve ornaştırılışı barada maglumat ýok. Paliativ ideginiň, paliativ idegi ağırlandırıcı dermanlaryň iş mehanizmi bellenilmedik. Gepleýär Azatlyk radiosy, hormatly radio dinleýijiler, siz salam dogan atly rubrikamyzy dinleýärsiňiz. Besaglyk programmasynyň esaslandyrjysy Aýnawat Ýaýlymowa bilen bilelikde onkologiýa keselleri problemasyny aralyp maslahat edýäris. Gepleşigi men Gözel Hudaýberdi alyp barýaryn. Aýnawat Türkmenistanda hökümetiň rak keseliniň öňüni almak boýunça ilat bilen alyp barýan işlerine nähili baha berýärsiňiz, nähili işler geçirilýär? Sizde bu barada maglumat barmy? Gözel hökümetiň ilata niýetlenen maglumat çeşmeleri ýok.
ilatyň nirden rak keselleri barada nähili maglumatlar nirede okuyanlygy näbelli bolmagyna galýar. Meselem ýöneki süt märiniň ragyny iranyklamak üçin geçirilýän öz-özüň barlamak düzgünlerinden aýal gyýlarymyz habarsyz bolmagyna galýar. Esasan o ýerlerinde sosyal mediada türkmen diline paylaşylýan ılmytaýda näme dogry maglumatlar görüp bolýar. Maglumatlar öz-özüň bejermek, otlar bilen bejermek barada. Pasientlere rak kesellerinin tewekkelçilik faktorlaryny we duýdurjy alamatlaryny düşünmäge kömek etmekde sağlyk işgärleriniň wajyp roli bar. Rak keseliniň öňüni almakda sağlyk öýleriniň serediş otoglarynyň maşgala lukmanlarynyň işine hiç ýylyk araşdyryp baha berilenok. Şäher we etraf derejesinde sağlyk öýlerini onkologiýa we serediş otoglarynyň işi barada köpçülikde hiç ýyly maglumat ýok. Rak keseliniň güýje çykmagyna genetik faktorlardan başlap bir näçe daşky faktorlar itergi berip bilýär. Adamyň rak keseline ýolukma ihtimalleri şilim çekmek, alkogol içmek, ýokumsuz iýmitleri iýmek we günüň dowamyna hereketsizlik ýaly inlikler hemde hapa howadan dem almak ýokunçdal keselleriň döremi bilen ýokurlanýar. Şu faktorlaryň ählisi bizim jemgyýetimizde Türkmenistanda öwrenilmedi. Rakdan ölümçülük kaçanla kesel iranyklanylanna we bejerilenine adalýar. Şonuň üçin hem bütün ýa saglyk guramasy hökümetleri ragyny almagy we onu gözegçilikde saklamagy syýasy borjy urmakligi maslahat berýär. Aýnabat Türkmenistanda iratyň onkologiýa keselleri we olaryň öňüne alyş ýollary barada maglumat ýetmezçiligini agzadyňyz. Bu elbetde keseliň giç anyklanmagyna sebäp bolýar. Bu ýagdaý azatlygyň Türkmenistandaky habarçylarynyň maglumatlary hem tasdikleýär. Hususan da geçen hepde gelen maglumatlaryň birinde Aşgabatyň onkologiýa keselhanasyna ýüz tutýanlaryň arasynda keseliň iň soňky derejesindäki adamlaryň köpdigi aýdyldy. Habarçymyz söhbetde şolan lukmanlarynyň birini çetirleýär. Keselhanada bejerge alýanlaryň köpüsi raň soňky 4-nji derejedäki agyr hastalar, şeýle hastalary jebrini ýeňletmek üçin narkotik düzümli dermanlar berilýär. Bir gözegçilik astynda saklanýan bu dermanlar döwlet tarapyndan mugt berilmeli. Aýnabat bu ýagdaý adamlaryň habarly bolmagynyň näme derejede möhümdigini ýene bir gezek görkezýär. Siziň saglyk fonduňyz ýagdaýy anyklamak üçin nähili çeşmeleri ulanýar we sanlary näme dip tapýarsyňyz? Hökümet ilaty we BMG'niň düzümini Birleşen Milletler Guramasınyň düzümine girýän guramalary bütün dünýä saglyk goruş guramasy, çagalar garnasy, ösüş maksatnamasy onkologiýa keselleriniň öňüni almak barada olar anyklamak hoply çiş keselini näsärlere gözegçilik etmek boýunça sandary aýan edenok. Ine şu ýyl iýulda maglumat peýda boldy. Bütün dünýä saglyk goruş guramasınyň web sahypasyndan bütün dünýä saglyk guramasy saglyk goruş ministrligi bilen ilkinji adamyň papilloma virusyna garşy vaksinasiýa baradaky ilatyň habardarlygyny öwrenýän barlygy işini geçirdi diýip. Barlyklar sanlar aýan edilmedi. Ilat üçin maglumatlaryň, lukmanlaryň bilim derejesiniň pesleri kada laýyk dälligi bellenilýär. Türkmenistan resmi sanlary köpçüligi ma'lum etmese-de, bütün dünýä saglyk guramasy Birleşen Milletler Guramasy öz hasabatlaryna sanyň ýoklugyny belläp gelýärler. Kämahal bir kişi san syzyp çykýar. Olaryň hasabatlary açyk internetde ýerleşdirilen. Gynansak da olar türkmen diline däl, ingilis diline ýerleşdirilen. Professional derejede ilat bilen iş alyp barýan raýat jemgyýeti şeýle sanlary ýagdaýlary islenip urdan öwrenip ilata ýetirip bilýärler. Biz şu hasabatlary okuýas, sanlar maglumat çyksa, çap edilse ilata ýetirjek bolýar. Ýöne şeýle iş bilen gyzyklanýan türkmen guramalaryny barmak basyp sanaýmaly. Men şu ähli dinleýijileri saglyk.org saýtymyzdaky onkologiýa kesellerini degişli maglumatlardan peýdalanmaga, biz bilen habarlaşyp baştan geçirenlerini anonim ýagdaýda paýlaşmagyna çagyrýar. Ýene bir sowal, aýnabat Türkmenistanda onkologiýa keseline uçuran adamlar üçin medisina kömegi näme derejede elýetirli? Sizde bu barada nähili maglumat bar? Maglumat ýok bolmagyna galýar. Türkmenistanlar medisina kömegi barada diňe ýakyn maşgala agdatyna anyklanylaryny bilip galýarlar. Screening muk bizde bu arada UNFPA'nın maglumaty var. Ýöne bejeriş muk däl. VPN'li internetin var bolsa Türkmenistanda maliýe serişdesini kömek soraýan, gözleýän adamlaryň bildirişlerine duş gelip bolýar. Bunu ählimiz görýänler. Gruply tanışly adamlar öz serişdelerini bejeri almagyna ýurdun daşyna çykýarlar. Iran, Hindistan borgirli maglumat däl, ýurdun içinde şu wagt onkologiýa kesellerinden sagalan adam barada habar ýok. Ýene bir zat bilesim gelýär, psihologik hyzmatlar, gollu, sosial hyzmatlar düşünjesi ulanylan okem diýsek bolar.
Köp sag bolun, Aýnawat beren gurrunlaryňyz üçin. Köp sag bolun. Hormatly radio dinleyijiler, biz bu temany salam dogan rubrikamyzyň indiki sanynda dowam etdireriz. Ýene-de eferde duşuşýança hoş sag bolun. Gepleşigimizi azathabar.com web saytymyzda hem dinläp bilersiňiz.